kerwen çıkar. Bizem düştük inni kerwen saraya. Qoşun bağlap yola bu kerwen çıkar. Kimse geler zari eylap haraya. İdegin yitirip bir sarwan çıkar. Gezseň bu dünýäde çok höwes eýläp, dostlar bilen her dem bir mejlis eýläp, bir gün dem gutarar beytin ýas eýläp, salam berip öňden bir zemin çıkar. Ýasyňy tutarlar, üýşüp köp benne. Hiç kesin umidi bolmaýar senne. Ak don geyip molla geler her günne. Tekrar eýläp saňa ol Qur'an çıkar. Rebbini soraýar, soragçy gelip. Sen gidersiň bu panydan aýrylyp. Gardaş dogun hemme galar zar bolup, ağa ini naçarlardan hun çıkar. Pragy şükredip köp dessan yazgın, haka galan borjun deprenmey üzgün. Bradarım 5 gün mest bolup gezgin, bir gün dem gutarar, tenden can çıkar.